Men şulaydymy? Öz kakamyň ardyndan aramyzdan iriden Ejemjanyň ýagtyýadygyny başlaýar. Oğlanlyk söýgüsü bilen söýüşip 7 ýyllar bir-birimize daşdan gowanyp gatnaşyp 7 ýyldan soň durmuş görüp maksadymyza ýetip 22 ýyllar süýji durmuşda bir-birimiziň göwnüne degmäni ýaşaşyp maňa wepa, batyr, Laçynjanyň ýaly çağalary baş edip iň soňunda bolsa gül ýaly ýaşaşyp bagtly durmuşymyza gowanyp gelip görmer wagtymyz biri taşlar meni ömürlük armanyna goýup aramyzdan gaty ir 43 ýaşynda giden sevgili gelinim Aýdyfyna başladı. Gözeller içinde saýlap geçenim sen meni nem üçin ýakaýdyň dünýäm joganlyk süýgüsün bagyş edenim sen meni nem üçin ýakaýdyň dünýäm joganlyk süýgüsün bagyş edenim sen meni nem üçin ýakaýdyň dünýäm pynhan ýerler bellep duşuşyp görüşler gözleşip diller sözleşip umyt bilen çeketli güni belleşip umytlarym puja çykardyň dünýäm umyt bilen çeketli güni belleşip umytlarym puja çykardyň dünýäm dolup daşyp tutulupdy toýumyz sen gelende dolup gitdi öýümüz höwes bilen bezädimle boýuňyz şonnadan nem üçin ýakaýdyň dünýäm höwes bilen bezädimle boýuňyz şonnadan nem üçin ýakaýdyň dünýäm çağalarymyz Laçyn batyr hem wepa ulaldylar berdiler bizler azapa tüýsdiýen wagtymyz şeýlagır çepa sen meni nädip döväýdyň dünýäm tüýsdiýen wagtymyz şeýlagır çepa sen meni nädip döväýdyň dünýäm ýaşda gördüm belek oýnuny çağajyklam salla otyr boýnuny göresim gelýärler serwi boýuňy nem üçin sen meni ýakaýdyň dünýäm göresim gelýärler serwi boýuňy nem üçin sen meni ýakaýdyň dünýäm ýyl 99 dekabrym 30 dumana gaplanmaly dünýäniň ýüzi dangdan saat 4'te yumully gözi gaýdyp açylmady gözleriň dünýä
ay dursun. Göründü yerde ay hem beyle de dursun. Elim içretin adım el mudam yersin. Sen beni nem için yakaydın dünyam. Elim içretin adım el mudam yersin. Sen beni nem için yakaydın dünyam. Berekede iyiler dinlesin güzel. Ümmilen aytsamam hov düşünüp sede. Şah Muhammed bakma gelene kıyza. Sen beni şeylere yakaydın dünyam. Şah Muhammed bakma gelene kıyza. Sen beni şeylere yakaydın dünya. Kaydıp açılmadı